Türkmenistanda dowam edýän derman gytçylygynyň we medisina hyzmatlarynyň gymmatlamagynyň döwründe ýurdun ýylaty aýratynym owy ýaşaýjylary tebiplere köp ýüz tutýarlar. Bu arada zatlyň Türkmenistandaky habarçylara aýdýarlar. Bize mihmançylyga gelen tanşymyz adamlaryň köpçülikligini lukmanlara, keselhanalara barman tebiplere we köplen şarlatan aldawçylara ýüzlenýänligini gurrun berdi. Bize mihmançylyga gelen tanışymyz adamlaryň köpçülikligini lukmanlara we keselhanalara barman tebiplere hem köplen şarlatan aldawçylara ýüzlenýändigini gurrun berdi diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri 11-nji ýulda habar berdi. Munyň bilen bir wagtda habarçylarymyzyň sözlerine görä tebipleriň arasynda soňky döwürde prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň derman ösümlikleri atly kitabyny gollanma hökmünde ulanýanlar hem duş gelýär. Şeýle tebipleriň birinde Berdimuhammedowyň derman ösümlikleri baradaky kitabynyň konspekt depderçesini gördüler. Sowal näme üçin diýip Azatlyň habarçysy şaýatlara salgylanyp habar berýär. Türkmen tebiplerinin yurt baş tutanynyň döredejligine ýüzlenip başlanmagynyň sebäpleri nämälim galýar. Döwlet başynda 12 ýylynyň dowamında öz awtorlygynda 50den gowrak kitaby çap etdiren prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň döredejligi şol sanda Türkmenistanyň derman ösümlikleri atly kitaby ýurtda resmi derejede mahabatlandyrylýar. Kitaplar dünýäniň dürli dillerinde çap edilýär. Prezidentin Türkmenistanyň derman ösümlikleri atly kitabyndan ýurdun resmi medisinaty hem peýdalanýar. 2018-nji ýylyň oktýabrynda Türkmenistanyň Saglygy saklaýyş we derman senaty ministrligi raýatlara döwlet baş tutany Gurbanguly Berdimuhammedowyň awtorlygynda çap bolan Türkmenistanyň derman ösümlikleri atly kitabynda görkezülen çaýlary dermany derek içmegi maslahat berdi. Ýadyrky wagtda Aşgabatyň dermanhanalarynda gytalan dermanlara derek ösümlikleriň suwy we şireleri hödürlenýär. Üstesine Türkmenistanyň milli goşununda gulluk edýän etkerler prezidentiň derman ösümlikleri atly kitabyndaky reseptler boýunça derman ösümliklerden däri taýýarlaýarlar. Bu arada 11-nji ýanwarda Türkmenistanyň döwlet habar agentligi TDH habar berdi. 2016-njy ýylyň aprel aýynda Türkmenistanda güýje giren reklama baradaky kanuny laýyklykda käbir haritlaryň we hyzmatlaryň reklamasy bilen bir hatarda gipnotizörlaryň, gözbagçylaryň, tebipleriň, ekstrasenslaryň, palçylaryň, astrologlaryň, jadygoýlaryň hyzmatlaryny mahabatlandyrmak gadagan edilipdi.